Türkmenistan'ı hareket eden Belavia aviakompaniyası qoşmaça qoştaşamak üçün narxlarını yetkötdi. Belarusiyanın bu aviakompaniyası 1 iyundan başlap qoşmaça qoş ornu üçün täze narxlar girdi. Bu hizmet göz öňünde tutulandan has köp qoştaşamal bolan ýolagçylar üçün niýetlenendir. Qoşmaça ornu aviakompaniýanyň resmi saýtynda petek satyn alynandan soň bronirlemeň statusu bölümine, şeýle hem sowda ofislaryna we agentliklerde resmileşdirilip bolýar. Saýt arkaly resmileşdirilen ýagdaýyny arzany uçuşa iň az 2 sagat galýança tapşyrmak zerurdur. Hyzmatyň bahasy ugry resmileşdiriliş usulyna we möhletine baglykda kesitlenýär. Häzirki wagtda Belavia Türkmenistany hepdede 2 gezek, çarşenbe we ýekşenbe günleri Minsk Türkmenbaşy, Minsk ugry boýunça ýygyderli gatnawlaryny amala aşyrýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygam unutma.